Jahan keşdesi gedalar, menin kibi yanan varmy? Aşk aşığı perwanalar, ola taştan ganan varmy? Hiç bir gapydan ötmeyen, maksadyna bir yetmeyen, akly huşa pikir etmeyen, elem içre nadan varmy? Bady saba geler bollun, her jaýda bir galar bollun, pananadar salar bollun, adalatly sultan barmy? Armanım ýokdur jahannan, erenler diýin zabannan, boy satyn alyp yamannan, bak ondan dynan barmy? Saz eýler bollun gargydan, başym bendidir bergiden, murularda bu gargydan, jahan içre aman barmy? Lu diýil umman yüzersen, deştten goluňy üzersen, barça amlary gezersen, bir eşretli mekan barmy? Bu pelek gözleyip bilmez, hem aylanyp barja gelmez, baky harydy eksilmez, bazarlarda dükan barmy? Zıvany şirin asally, mahy tabany cemally, roýunda hindi hally, münasip bir jenan barmy? Saba diýerim pynhanyna, yakar nary, goýdy janyna, gezip sen pany jahanna, gözlärim meňlihan barmy? Seýleder bollun gaşyna, kemerini, kuýaşyna, ol gojalan dağ başyna, baran bilen duman barmy? Paýyny laýa watyran, suzan üzere bir oturan, bu pelege azamron, panyda bir merdan barmy? Seýle dersen gün aýlary, ne ajaýyp saraýlary, görersen her bir jaýlary, ol jaýlarda gurhan barmy? Bir serwi gözel boyunna, ol Ramazan aýynna, panynyň süýt hor jaýynna, ataş bilen zynnan barmy? Bir hulky bardyr sözünne, hekayet bardyr gözünne, meňli ýaryň gül ýüzünne, bize garşy keman barmy? Magtym uly, sözlediň az, dert izharyň kyllyň beýaz, köl üçinne meýlisse gaz, bizler üçin watan barmy?